Üstüňiz iriýmiş, almaly narly, assyňyz arassa hugalyp baglar. Bu dünýä tämirlik bergiňiz barmy? Tämirläp durdyňyz, hugany baglar. Şagalyň şemalyň uğruna galgar, bu ötegçi şemal gögünüňiz ağlar. Kış gelip depäňden guýar ıgal gar. Wagtsiz kışyň ýazyň söýeni baglar. Bagtly wagtyndan beripdir saňa, gussaly gussasyn beripdir saňa. Gija galyň diýip igenniň maňa, şadlyk hasraty eýeli baglar. Boşgy Hojagerdi Çariýewiň Bosaga atly kitabyndan alındy. Goşgyny edizgelli elleň fokady. Köp sag bolun.